Salam qadırdan iyilleşler. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiniz. Rabbimiz Hudaýyň her bir insana bermek üçin döreden doğruluk yolunu düşünüp, iman edip, onun dinçliğine, şatlygyna, bereketlerine sizin her biriňiz eýe bolmaňyz üçin Rabbimizden dilek edýän. Bu gepleşiklerimiz arkaly biz size Hudaýyň ajaýyp söýgüsünden dolu bolan bu doğruluk yolunu düşünmäge ýardam edip bilersiz diýip umyd edýän. Biz sizin bilen mukaddes ýazgylary öwrenmege dowam edip, İncil'in Yahyanyň hoş habary bölüminiň 19-njy babyndan öwrenäris. Geçen gepleşimizde biz İsa Mesihiň Rim hökümdary Pilatyň ýanyna höküm edilmäge getirilendigini we dinlar ýolbaşçylaryň we Israil halkynyň başlyklarydyr. Köp halkyň Pilatyň İsa Mesihi günäsizlik üçin boşatmak isläne, onuň ýerine günäli bolan, ganhor we gozgolaňçy Yeşua atly Barabbasy boşatmagyny talap edenliklerini we netijede İsa Mesihiň ýerine Barabbasy saýlandyklaryny öwrenipdik. Olaryň şol wagt İsa Mesih barada saýlaw öňünde duruşlary ýaly biz hem durmuşymyzyň her bir meselesinde hakikatyň ýa-da ýalanyň, ýagtylygyň ýa-da tümlügiň arasynda, adalatyň ýa-da adalatsyzlygy saýlamagyň öňünde durýarys. Köplenç her bir meselede saýlawyň bize berilişi ýaly biziň ruhy ykbalymyz üçin hem wajib bolan Hudaýyň ruhy zatlaryna hem biziň saýlamagymyz hemme saýlawdan wajipdir. Hudaý biziň baky öz ýanynaky ykbalymyz bolsa, İsa Mesihi biziň kimdigini görüp, onu saýlamagymyza bagladyk goýdy. İsa Mesihiň kimdigini bilip, ona inanmaklyk diňe bir bakyetdäki ykbalymyz däl, şu günkü durmuşymyzda hem amykly täsirini ýetirýän saýlawdyr. Şonuň üçin İsa Mesih bu soragy onuň kimdigini öz gözleri bilen görüp, şaýat bolan şägirdlerine, resullaryna hem sorapdy. Markus 8-nji babda İsa olara şeýle diýipdi. İsa şägirdleri bilen Kaysariýa Filip şäheriniň golaýyndaky owalara gitdi. Ýolda İsa şägirdlerinden "Adamlar maňa kim diýýärler?" diýip sorady. Şägirdler oňa "Käbi ýerleri Yahya çümdürüji, käbi ýeri Ilyas, başga birleri Yeremia, käbi ýerleri de peýgamberlerden biri diýýärler" diýip jogap berdiler. İsa Mesihiň beren soragyna şol döwürdäki adamlar görşümüz ýaly dürli jogap beripdirler. Bugünkü öwrenjek babymyzda hem İsa Mesihiň kimdigine dürli pikirde olan adamlary, ýagny hökümdarlary görýäris we olaryň Mesihe nähili çemeleşendigini we Mesihi bular arkaly da ýakyndan biziň hem tanamagymyza hereket ederiz. Gelin ilki bilen käbir aýatlary Yahyanyň hoş habary 19-njy babdan okalyň. Soňra Pilat İsany tutup gamçylatdy. Eskerler tikenden täze örüp onuň başyna geydirdiler. Egnine gyrmyzy don yapdylar. Ýanyna baryp, ýaşasyn ýahudilaryň paçasy diýişip, onuň dullugyna şarpyk çaldylar. Şol döwürlerde Rim imperiýasynyň döwlet şygary adalaty berkarar etmekde we adalat bilen höküm ýöretmekde. Rimiň döreden kaziýet sistemasy şol döwürlerde günäli adama adalat esasynda höküm çykarmagy, günäsiz bolsa aklamagy talap edýärdi. Emma İsa Mesihi höküm etmekde olar hem adalatsızlyk etdiler. Israilde Rim hökümdary wezipesindäki Pilat adalatsızlyk üstüne adalatsızlyk edýärdi. Ol ilki günäsiz olan İsa Mesihiň ýerine ganhor bolan Barabbasy boşatdy. Soňra bolsa özi öwran Mesihiň günäsizligini tasdiklasa da Israil ýolbaşçylarynyň baskysy öňünde durup bilmän günäsiz bolan İsa Mesihi
elhenç eziyetler, urgulara, maskarlamalara hüküm etdi. İsa Mesih'i haçı çüylemezden öň onu elhenç gamçyladylar. Rim eskerleri adamlara ceza vermekte iň ýowuz bolan adamlardygyny taryh bize görkezýär. Olaryň ulanan gamçylary biziň belki pikir edýän at çapanda ulanýan gamçymyz ýaly bolman, gamçynyň uçlaryna demirden ýa-da süňkden çengekler berkidilerni. Urulanna insanyň derisini we etini goparýan gamçydy. Ine bu suratdaky gamça meňdeşdi. Beýle gamçylanma sebäbi bolan adam köplenç eziyettir ağırlara çıdaman, yaralar we kan akmalar netijesinde ölüp hem bilýärdi. İsa Mesih'i şeýle bir gamçyladylar, hatta onu adam tanamaz ýaly derecede yaraladylar. Eskerler diňe bir onu gamçylamak bilen çäklenmän. Soňra şeýle eziyet we yaralar içinde bolan İsa Mesih'i maskaraladylar. Olaryň eden adalatsız işleri barada biraz giňişleýin ine şu ayatlarda aýdylýar. Soňra häkimiň eskerleri İsa'ny hökümet saraýyna eltip, tutuş goşun toparlaryny onuň daşyna üýşürdiler. Egin eşigini çykaryp, egnine gyzyl don giydirdiler. Tikenden täj örüp, başyna giydirdiler de sag eline taýak tutturdular. Öňüne diýze çöküp, ýaşasyn ýahudlaryň padşasy diýip onu maskaraladylar. Onuň üstüne tüýkürdiler. Taýaklap başyna urdular. Olaryň bir tikenden täj örüp, İsa'nyň yaraly kellesine zor bilen şol täji giydirişlerini, gamçylanyp yaralanan İsa'ny ýene-de taýaklap uruşlaryny gödüňe getirer ýaly däl. Hakykatda gökten gelen padşalaryň padşasy bolan İsa Mesih'i tanaman, onu Yahudlaryň padşasy diýip maskaralan boldular. Üstüne tüýkürdiler. Näme üçin? İsa Mesih'iň günälligi, şeýle erwet yaman adam bolanlygy üçinmi? Onuň adamlara yamanlyk eden üçinmi? Yok, elbette yok. Olaryň hiç biri onda hiç hili günä ýa-da erwetlik tapyp bilmediler. İsa Mesih şeýle elhenç gynanmalara sebäp edildi. Emma hatta bu eziyetlerine hem İsa Mesih günäli bolan insanlar üçin eziyet çekýärdi. Ol meniň üçin, seniň üçin, biziň üçin eziyet çekýärdi. Bu sebäpden İsa Mesih bu sütemlere garşy durup, adalaty talap edip gygyrmady. Ýa-da apy tupany ýele höküm edýän gudrattyr güýjüni ulanmady. Ýa-da göklerden seredip duran gudratly perişteler goşunyny olaryň baryny derbi dagyny etmäge hem çağırmady. Çünki ol biziň günälerimiziň jezasyny çekmek üçin gelendigini bilýärdi we biziň maskaralanmagymyzy, utancymyzy öz üstüne alypdy. Bu sebäpden ol sesini çykarmady. Bu bolýan wakalardan 600 ýyldan hem öň gelen İşaýa peýgamber Mesihiň biziň üçin çekçek eziyetleri barada Hudaýdan alham alyp şeýle ýazypdy. Özümi urýanlara arkamy, sakkalymy ütýänlere ýaňagymy tutdum. Maskaralamaktan, tüýkürmeden ýüzümi gizlemedim. Ol äsgerilmedi. İnsanlar onu ret etdi. Ol derdi. Hassalygy bilýän adamny. Adamlar ondan ýüzlerini öwürdiler. Ol äsgerilmedi. Hiç saatçada görmedik onu biz. Ol biziň hassalygymyzy öz üstüne ýükledi. Biziň dertlerimizi çekdi. Biz bolsa ol Hudaý tarapyndan cezalandyrylyp, urulup ejir çekendir diýip pikir etdik. Emma ol biziň ýazyklarymyz üçin yaralandy. Biziň etmişlerimiz üçin eziyet çekdi. Rahatlygymyz üçin ceza onuň başyna geldi. Onuň yaralary arkaly biz şifa tapdyk. Ählimiz edil goýun ýaly azaşdyk. Öz ýolumyz bilen gitdik herimiz. Reb ählimiziň etmişimizi oňa ýükledi. Oňa sütem edildi. Ol ejir çekdi. Emma şonno da agdyny açmady. Soýulmaga äkidilip barýan gududek, gyrkymçynyň öňündäki sessiz goýundek hiç agdyny açmady ol.
Müňlerçe ýyl öňünden Hudaý peýgamberlik arkaly adamzadyň gutulmak maksadyny aýan edip geldi we bu üçin ähli zady taýinlady. Ýokardaky öňünden bildirilen peýgamberlikler edil Mesihiň baştan geçirýänlerini we onuň eziyeti näme üçin çekçekdigini bize belli edýär. İsa Mesih soyulmaga äkidilip barýan guzudek sesini çıkarman bar eziyetlere çıdamlık görkezdi. İsa Mesih hatta özünün çekýän nähak eziyetlerini hem öz çıdamlygy, sabır takaty, maksadyna wepalygy we ähli zatda Hudaýyň erkine boyun bolup ýaşamak arkaly hem bize görelde bolýar. Biz hem hak Hudaýa we onuň Mesihi Rabbimiz İsa Mesih'e iman edenlerimiz üçin dürli kynçylyklara uçrap bilýäris. Hatta belki de izarlanmalara ve eziyetlere hem duçar edilip bilinäris. Bu ýagdaýlarymyzda biz İsa Mesihimizden görelli alyp, onuň durmuşundan we bizim üçin eden ajaýyp işlerinden teselli we umyt tapyp biläris. Sabırly bolmagy, çydamly bolmagy, adalatyň iň soňunda Hudaý tarapyndan berkarar ediljegine bil baglap, ol kynçylyklardan çydamly geçip biläris. Meniň özümem, aýalym we iki sany çağam bilen birnäçe ýyl mundan öň İsa Mesih'e Reb we halaskar hökmüne imanlydygymyz üçin, imanlar ýygnagyna ruhy çopanlyk edýän döwrümne köp izarlanmalar, adalatsız we nähak ýere köp kynçylyklar we ejirlere sebäp edildik. Zorlanmalara, emlägimiziň elimizden alınmagyna we kowulmalara mejbur edildik. Gaty kyn günleri baştan geçiripdik. Emma şol kyn günlerimizde hem İsa Mesihiň bizim üçin çeken eziyetlerini ýatlap, onuň özüne adalatsızlyk görkezenlere yamanlyk bilen gaýtargy bermän, ümsüm, çydamly bolşy we sabır takat bilen özüne bu eziyetleri berenleri hem bağışlayşyny we Hudaýyň şöhraty we maksady üçin soňuna çenli çydamlyk görkezenligini ýatlap, oýlanmak bize de şol kynçylyklardan geçmäge teselli we umyt berdi. Rabbimiz İsa Mesih'ten öwrenip, bizim özümüze yamanlyk edenlere we adalatsızlyk edenlere näletlemek, yamanlyk bilen gaýtargy bermän, olary bağışlamaga we Hudaýdan olar üçin, olaryň maşgallary üçin rehim tapmaklaryny dile getmäge Hudaýymyzdan güç we merhemet aldyk. Resul Petrus İsa Mesih'ten öwrenmeli häsiýetler barada ine şeýle diýär. Eger kim nähak ýere ejir çekip Hudaýy tanaýanlyk üçin bu görgülere çydaýan bolsa, ol adam Hudaýy hoşnut eder. Eger eden nädogry işiňiz üçin ýenjilmelere döz gelýän bolsaňyz, bu size näme hormat getirer? Emma ýagşylyk edibem, ýene ejir çekseňiz we muňa çydasaňyz, Hudaý mundan has köp razy bolar. Ine siz şunun üçin hem çağırıldyňyz. Sebäbi Mesih siziň üçin ejir çekdi. Öz ýyzyna ermeňiz üçin ol size görelli boldy. Ol hiç hili günah etmedi. Ağzından bir yalan söz çıkmadı. Ol sögülenne sögmedi. Ejir çekenne hiç kime howp salmadı. Muňa derek özüne adyl höküm çıkarýan Hudaýa tawşyrdy. Biziň günah garşy ölüp dogruçulluk uğruna ýaşamagymyz üçin ol haçta günahlarymyzy öz üstüne yükledi. Siz onuň yaralary arkaly şifa tapdyňyz. Siz goýunlar ýaly adaşypdyňyz. Emma indi janyňyzyň çopanyna hem gödökçüsine dolanyp geldiňiz. Gelin bu wagt ýene de Yahya 19-dan okap öwrenmegi dowam edeliň. Pilat ýene daşary çykyp Ýahudlara, ine onu siziň öňüňize getirýärin. Ondan hiç bir aýyp tapmandygymy bilip goýuň diýdi. Şol wagt başı tikenden täsli, egni gyrmyzy donly İsa daşary çykdy. Ýolbaşy ruhanlar bilen baş tutanlar İsany görüp, onu haça çüýle diýip gıýgyrışdylar. Pilat olara, onu äkidip özüňiz haça çüýläň.
mene ondan hiç bir ýazyk tapmadım diýdi. Yahudilaryň baş tutanlary bizim bir kanunumuz bar. Şol kanun boýunça ol ölmeli. Sebäbi ol özüni Hudaýyň oglu diýip atlandyrýar diýdiler. Bu sözleri eşidip Pilat ören gorkdy. Ol täzeden özüniň häkimlik jaýyna girip İsa'dan "Sen nireli?" diýip sorady. Emma İsa ona jogap bermedi. Pilat ona "Sen meniň bilen gepleşmekden ýüz öwürýänmi? Seni boşatmaga da, haça çüýlemäge de meniň ygtyýarymyň bardygyny bileňokmy?" diýdi. İsa ona "Eger sana ýokardan berilmedik bolsady, meniň üstümden hiç ýeli ygtyýaryň bolmazdy. Şonuň üçin hem meni tutup senin eline bereniň günäsi hassa agyrdyr" diýip jogap berdi. Şundan soň Pilat İsa'ny boşatmaga syýnanyşdy. Emma Yahudilaryň baş tutanlary gyýgyryşyp, "Onu boşatsaň sen imperatoryň dosty dälsin. Kimne kim özüni padşa saýsa, ol imperatora garşydyr" diýdiler. Pilat bu sözleri eşidip İsa'ny daşary alyp çykdy we daş seki diýilýän ýerde höküm kürsüsine oturdy. Bu ýeriň arameýçe ady Gabbatadı. Pesah bayramına taýýarlyk günüdi. Gün ortany golay Pilat Yahudilara yüzlenip, "Ine, sizin padşaňyz" diýdi. Olar, "Gümed onu, ýok et, onu haça çüýle" diýip gyýgyryşdylar. Pilat olardan, "Padşaňyzy haça çüýläýinmi?" diýip sorady. "Ýolbaşy ruhanlar biziň imperatordan başga padşamyz ýokdur" diýip jogap berdiler. Ahyry Pilat İsa'ny haça çüýlemek üçin onu eskerleriň eline tapşyrdy. Şu taýda ilki bilen Pilatyň İsa'dan günä ýazyk tapmandygyny ýene-de gaýtalaýandygyny görýäris. Ýöne halkyň onu haça çüýle diýip talaby barha artýardy. Pilat günäni öz üstünden sowmaga çalışdy we "Meniň günäm ýok" diýip halkyň öňünde alamat hökmüne elini ýuwdy. Ikinji bir bellemeli zat, Yahudilaryň dinar ýolbaşçylary İsa Mesihiň özüne Hudaýyň oglu diýip atlandyrýar. Bu sebäpden ölüme münasip diýip İsa Mesihiň Hudaýyň ogludygyna özleri şaýatlyk etdiler. İsa Mesih diňe bir sözde özüne Hudaýyň oglu diýmän, kämil we mukaddes, günäsiz durmuşynda hem, ajaýyp we kämil taglimatynda hem, gudratdyr alamatlary bilen hem özüniň göklerde Hudaý bilen bir bolanyň, ýagny Hudaýyň ogludygyny suwd etdi. Emma ruhu körler olan dinar ýolbaşçylar we halkyň köpüsi bu hakykaty ret edýärdiler. Pilat üçinem İsa Mesih barada hayran galdyrjy sözleri eşitse de, İsa Mesihiň özüni görüp onuň ajaýyp şaýatlygyny bilse de, onu bir ýöne ine ol adam diýip hasaplady. Ünüs bermeli zat, Pilat İsa Mesihiň Hudaýyň oglu diýilýändigini eşidenne gorkanlygydyr. Belki de Pilat bular hakykat bolsa näme diýip oýlananlar. Bu sebäpden ýene-de İsa bilen gurrun etmek üçin onu içeri salýar. Ol ýerde gyzykly gurrun bolýar. Ol näme diýär? Bu sözleri eşidip Pilat ören gorkdy. Ol täzeden özüniň häkimlik jaýyna girip İsa'dan "Sen nireli?" diýip sorady. Emma İsa ona jogap bermedi. Pilat ona "Sen meniň bilen gepleşmekden ýüz öwürýänmi? Seni boşatmaga da, haça çüýlemäge de meniň ygtyýarym bardygyny bileňokmy?" diýdi. İsa ona "Eger sana ýokardan berilmedik bolsady, meniň üstümden hiç ýeli ygtyýaryň bolmazdy. Şonuň üçin hem meni tutup senin eline bereniň günäsi hassa agyrdyr" diýip jogap berdi. Şundan soň Pilat İsa'ny boşatmaga syýnanyşdy. Şu taýda Pilat özündäki ygtyýary özümünkidir we näme etsem elimdedir diýip pikir edipdi. Emma İsa Mesih ähli ygtyýarlyklaryň her bir adama Hudaý tarapyndan berilýändigini aýdýar. Hatta İsa Mesihiň höküm edilmek ygtyýary Pilata Hudaý tarapyndan berilipdi. Ýöne her bir insan bu berilen ygtyýary nähili we näme üçin ulanýandygyna jogapkärdir.
İsa Pilat'ın bu ediyen adalatsız hüküm üçün günärligini ve özünü tutup hüküm etmeye beren Yahudi dinler yolbaşçıları hem has köp günärligini bize aýdýar. Rim imperatoru tarapyndan İsrail'in üstünden hükümdar edip bellenilen Pilat, Hudaý tarapyndan berilen bu ıhtiyarı doğru ve adalatly ulanmady. Bu at hem, hatta bizim her birimizde hem nähildir ıhtiyar ve jogapkärçilik Hudaý tarapyndan berilýär. Yani misal üçün maşgalada ata ene hükmünde ıhtiyar berilýär. Doğan hükmünde ya da kimdir birinin çağası hükmünde ıhtiyar ve jogapkärçilik ya da nähildir bir wezipe berilen bolsa, bular bilen bagly ıhtiyar ve jogapkärçilik Hudaý tarapyndan berilýändir. Bu ıhtiyarlarymyzy nähili we näme üçin ulanýandygymyza Hudaýyň öňünde jogap bereriz. Bu sebäpden durmuşymyza ünüs bereliň we Hudaýyň bize beren jogapkärçiligi, ıhtiyaryny adalatly, dogry we Hudaýy şöhratlajak maksatlar üçin ulanjak bolalyň. Pilat hakykaty bilse-de, İsa Mesihiň günäsizligini bilse-de, adalaty berja edip bilmedi. Çünkü öz awraýyndan, wezipesinden, halkyň basyşyndan gorkdy we netijede İsa Mesihiň haça çüýlenmegine höküm etdi. Iň soňunda ine ol adam, ýagny İsa Mesih, siz oňa kim diýersiňiz diýen soraga berjek jogabymyza hemme zat baglydyr. Pilat bu soraga özüçe jogap berdi. Netijede eden zatlaryny etdi we durmuşynyň soňu hem pajaly utardy we baky ykbaly hem tümlüklerde galdy. Dinlar ýolbaşçylar hem özleriniň yalanlaryna, kalwynnaky dinarlyk tekebbirligine, göripligine erip İsa Mesihiň öz janlarynyň we Hudaýyň baky padşasynyň padşalygynyň padşasydygyny ret etdiler we baky höküm astynda galdylar. Hudaýyň şalygyna eýe bolup bilmediler. Bugünkü gün hem ähli milletlerde İsa Mesihiň kimdigi barada dürlü pikirler bar. Käbirler oňa ýöne bir toslama, mifologiýada bolan bir şahsiýet diýse, bugünkü gün hem ähli milletlerde İsa Mesihiň kimdigi barada dürlü pikirler bar. Käbirler oňa ýöne bir toslama, mifologiýada bolan bir şahsiýet diýse, ýene birleri ol bir ýaşap geçen ýaşy adam, ýa-da ýaşy mugallim diýerler. Başga birleri bolsa oňa ýöne bir Hudaýyň peýgamberi diýip baha berýärler. Emma hakykat ýüzünde ol kim? Hudaýyň özüniň şaýatlygyna esaslansak, ýagny mukaddes ýazgylarda bize aýan edilen yüzlerce peýgamberlikler esasyna, onuň dünýäge gelip ýaşandygynyň tarihi şaýatlyklar esasyna, onuň hatda düşmanlarynyň, onu höküm edenleriň şaýatlygy esasyna we İsa'nın ýanyna bolup, ähli durmuşuna ve eden gudratly işlerine şaýat olan, öz gözleri bilen gören şaýatlaryň delilleri esasyna İsa Mesih, älim jahany yaradan, gudratly Hudaý bilen bir bolan Rebdir. İsa Mesih, adamzadyň günäleriniň jezasy baky dowzak odundan gutulmak üçin gelen, bizim üçin janyny beren halasgärdir. İsa Mesih, Hudaýyň baky dowam etjek, ajaýyp, şöhratly padşalygynyň padşasydyr we bütün yaradylanlaryň üstünden ahir zamanda höküm çykarjak baky kazydyr. Sen bulara inanýarmysyň? Ve İsa Mesihi şu gün, şu wagt kim diýip hasaplamak isleýärsiň? İsa Mesih seniň üçin kim? Seniň öňüňde hem saýlaw bar. Hakykatlary kabul edip ananmak, ýa-da öz dini düşünjelerine, pikirlerine, ýa-da dünýädäki ýörelgelere düşünjeler eýerip, hakykaty ret edip, Hudaýyň çyn batlygyndan, söýgüsünden, merhemetinden mahrum bolmak we baky tümlükde galmak. Eger şu wagt imansyzlygyň üçin we günäleriň üçin towba edip, İsa Mesihi Reb we halaskar hökmünde kabul etsen, onu İsa Mesihi öz gözleri bilen görüp iman edenler ýaly
ve olaryň şaýatlygy bilen asyrlar cümmüşünde iman eden ähli milletler arasyndaky milyonlarça batly olan imanlaryň hataryna goşularsyň we Hudaýyň ajaýyp wadalaryna, umydyna, baky ýaşaýşyna eýe bolarsyň. İsa Mesih öz şägirdlerinden "Siz maňa kim diýärsiňiz?" diýen soragyna o dogry jogaby alypdy. Ve bu jogaby beren Resul Petrusa "Sen batly" diýipdi. Gepleşimiziň soňunda men şol aýady okamak isleýärin. İsa olardan "Siz maňa kim diýärsiňiz?" diýip sorady. Simon Petrus "Sen diri Hudaýyň ogly Mesihsiň" diýip jogap berdi. İsa oňa şeýle diýdi: "Ey Yunusyň ogly Simon, sen nähili bagtly? Bu syry sana aýan eden insan däl, gökdäki Atamdyr. Gadyrdan iýleşim. Sen hem Petrus ýaly İsa Mesihiň Hudaýyň ogly Mesihdigine inanyp, agdyň bilen onuň Rebdigini ikrar edip tasdiklap, Hudaýyň bagtlygyna gowşarsyň diýip umyd edýärin. Gadyrly imany doganlam. İsa Mesih Rebbimize, halasgärimiz hökmünde iman eden bolsak, onda biz batlydyrys. Gelin batlydygymyzy unutmalyň. Ya da Rebbimiz İsa Mesihiň gymmatyny unutup, batlygy başga zatlardan, ýagny dünýäden, keypi sapadan, baýlykdan ya da hiç bir başga zatdan gözlemäliň. Çünkü İsa Mesih'e mukaddes ýazgylar esasyna hakykatda iman edenler bagtlydyrlar. Amin. Adamlar İsa Mesihiň ýygyna ermäge taýýar olanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskärim we Rebbim hökmüne kabul edýärin. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýüzüňe eriji bolaýyn. Amin.